Türkmençilikde 3 tane diletirip bolanok. Birincisi Enatamız, ikincisi iPhone ile Samsung, üçüncü olsa elbette keramatlı Toyota. Yöne bugün bizde abzorda tədəcə yağı bilen gelen Hyundai Santa Fe. Tayinordamız başladı. Görüşümüz yarak maşinimizden daşkı kesiş, şular yazacak oğudanca täze Hyundai'nin dizaynına hiç hilfezi yok ve ol köpçülükte tapawutlanyandır. Ena seredin şeyiyle tutuş splashnoy gitken, rishotka ve rishotkanın orta arasından hem LED çıra gitkendir. Ena şular yazacak oğudan svetidiyodny faralar, aşağıda hava soğurcular ve koşmaçı rishotkalar ve en esası zat var şu jagaşça. Ena rishotkan şu jagaşça bölüğü açılıp yapılıp bilyendir. Toys maşin kızya olar açılya, koşmaçı hava radyatora bar ya, o motorun soğumasına kömek etdi. Men fikrimçe deysen kızıp kılca çölü. Görüşümüz yarak maşinin önünde şular yazacak kameracık ama kameranın önünde değil kaptarlarına izinde de var. Maşinde cemi 5 tane kamera var taşında ve o kameralar bu maşine 360 gradus abzor mümkünçülüğünü veriyenler. Maşinin ini 483 metre. Täze haylandırın uzunluğunun izinden paçti yetip var ya. Maşinin öňem giň, izem giň, goşpaça 3-nji rýady eken bar. Umuman şu maşinin içine girip oturonda, giňişlikde oturan duýguýyny berýär. Maşinin ini 1 metr 90 santimetr içine girende bir kopnça kwartira giren ýalyk duýgular berýär. Maşin diýsen giň. Clearance yerden maşina çeline aralık. Bu maşinin clearance 177 mm. Bu değilligi eğer siz menyalam maşin sürüp bilmeyen bolsaňyz bar joylardan gorkmaklygyň gerekliginin ýokdugyny anlatýandyr. Sebäbi maşin diýsen beýik, buň bilen bir çöle dağda gidip bolar. Elbette beter biz daraja yerlerden sürüp bolmaz. Ýöne haylandyryň geçen ýerinden şu maşinam geçer. Ela görüşümüz ýalyp maşin şular ýaljak owadança 20lik diskalarda gelýär. Men pikirimçe diskaň dizayn diýsen owadan we öz bolşaja bir hilek opşy maşiniň dizayn stilinden kendi bir daşlaşanok. Onda da berde de gönül linyaları var. Bunun içinde de gönül linyaları var. Umuman high-tech stille yerine getirilen. Maşinin daşkı sıfatıyla tanıştık. Indi gelin on ağacık içine de seredelin. Hyundai'lan içine milyonda bir hilek täze maşina milyon yarap duýgulary berýär. Toyota sürýänlerde silagym uly, hormatym uly, Toyota'da diýsen gowy maşin ýöne olan salony diýsen ýürek gysganç. Corolla, Camry, Highlander tapawut ýok. Barsynyň içi şowardat. Täze Hyundai'lar bolsa düýbünden tapawutlanýar we bir hakykatdan täze maşina minenligi bildirýär. Esaslar pedan aşagynda şular ýarak aýratin linýada howa üfleýän difusorlar badat. Umuman maşiniň dizaýny diýsen owadan. Ina bu panelle multimedia upravleniýasy avarinkanam öçürüp ýakyp bolýar. Berde bolsa AM klimat. Görüşmezler klimat kontrol 2 zonaly wadiýçil üçin aýratin temperatura, passajer üçin hem aýratin temperatura edip bolýanlar. Maşalin esas elementlerden olan rul. Görüşmezler ol eline diýsen ýakymly materiallardan ýasalan we ol idealny togalokdur. Hiç ile kesik ýa-da başga ütkeşik formalar ýok. Rulun sağ kaptalyna multimedia dolanmak üçin niýetlenen knopkalar ýerleşdirilen çip kaptalyna bolsa cruise control we beýleki goşmaça daçyklar ýakmak üçin niýetlenen knopkalar bardyr. Esene täze maşinine bolşýaly Hyundai'da da ullukan ekran bar. Gelin maşiny oýatlalyň we oň ýanyşyna seredeliň. Ine görüşmez ýalyk bir bölegi multimedia, beýlekisinde bolsa priborny panel, hemme adam elektronny. Ine görüşmez ýalyk berde ýene bir şunu ýaljak. Blok we oň ýokarky bölegi dolulugyna multimedia jogap berýär. Aýdymy geçirýän, papkan çarşan kartany açýan. Oň aşağı bolsa eýen duruşuna, klimata değişdirilir. Gynasakda klimat berde sensorny we maşiny sürüp barýarkan on barken peýdalanmak rahat däl ýöne muňa garamazdan klimat kontrolüň funksionali diýsen kenner uludur. Ýa-da bellek geçişmede klimat kontrol 2 zona bölünen sürücü üçin aýratin temperatura, passajerler üçin bolsa aýratin temperatura edip bolýanlar. Görüşmede klimat kontrolüň aşagyna ýene bir topar knopkalar ýerleşdirilen we olaň iň esasysy ina şul. Size medel menýala gözüňiz görmän bar dullara minip beren bolsaňyz, onda şu knopka basýaňyz bolyn 360 gradus kamera işlep başlaýar we maşiniň daşda öwrüni size görkezýär. Knopka ýene elektronikler öçüp ýakýar.
Bu knopka bolsa maşini spustda ýa-da podýomda goýuňyzda şoňa bassaňyz, maşiniň korobkasyna agram düşmedýärlik edip onu saklaýar. Bu переключателиň kömegi bilen drive motor çalyşyp bilýäňiz, eka normal, sport we my drive diýip ýörüýte rejimler bardyr we iň esasy şu knopka bassaňyz garda, doňoklukda we gumda sürme üçin niýetlenen ýörüýte rejimler bardyr. Umuman howa şertlerine göre arkaýyn maşiny dolandyryp bolýanlar. Elbette bu maşinni avtohold hem badır şäherde kän aýlanýanlar avtoholdun gadryny bilýänler. Svitofora geldiňiz, avtoholdy ýakdyňyz, aýaňy tormozdan aýyrdyňyz we maşin dur, hiç ýere gidenok. Ýaşyl ýanny gaza bassaňyz maşin ýörek gitdi. Indi şu zagaşa bölege serdelin. Beýlek maşinlerde bärde hukman korobka perdaçalaryny çalyşmak üçin niýetlenen selektor bolýanlar. Ýöne Hyundai'da onu rolun gapdalyny aýrypdylar we ortany boşadypdyrlar. Boşan ýer bolsa, telefonlara zaryat bermek üçin iki tane besprovодной zaryadka bilen enjamlapdyrlar. Görüşmediýärlik isteseňiz telefonuňyza besprovодной şekilde zaryat berip bilýäňiz ýa-da iki tane Type-C port we kabel arkaly hem meselesiz zaryat berip bolýanlar. Umuman aýdamazda maşiniň içi giň we bärde goş goýmany bir topar atsekler ba. Indi meselem şuýda ýene bir atsek we barda çoğun üstünde bilemek isteseňiz telefonuňyzy goýup bilersiňiz, özüm şol atsek gowja edip rezinkalanan we şoňda näme goýsaňyz hem ol zat sipmaz. Görüşmediýärlik ullukan giň barda çoğamma, padlakotnigamma, bir topar padstakaniklarama umuman maşiniň içinde goş goýmany diýseň kän atsekler we ýörüýte niýetlenen ýerler bardyr. Berdine görüşmediýärlik ütköçükzat ýok, gapyny açmak, yapmak, bakavoýlary sazlamak, aýnalary açyp yapmak we aýnadan açylyp yapylmasyny kontrol etýän knopka bolýar. Başga ütköçükzat ýok. Görüşmediýärlik ina iki tane adamyň sizdenýäsini polojeniýalaryny ýatda sakladyp bolýar. Egerde siz maşyny ýököziňiz ýa-da qakyňyz bilen pas açyp sürýän bolsaňyz, onu birinjide qakyňyzyň oturuşyny ýatda saklatýaňyz, ikinjide özüňizinkini we kim maşyna minse, prosto özüniňki basýar we sizdenýä rul hemme zat gelmeli ýerine gelýär. Rulun gapdalyny bagajyga açyp bolýan knopka we stabilizasiýany öçürýän knopka açylyk etmek üçin, ýani bilmedimde edil bu maşyny açylyk edip bolaýsa, elektronni rushnik we onu çekseňiz maşyn rushniga durýar. Tormoza basyp onu aňaryp itseňiz bolsa maşyn rushnikdan aýrylýar. Ýene bir esasy bellemeli zat, egerde biz normal, gymmatça maşynyň gurrun etýän bolsak, onu patolog hukman alkantaradan bolmalydyr. Bärde de edil şolary patolog ak alkantaradan ýerine ýetirilendir. Maşyna iki tane luk we birine öň üçin beýlek bolsa, izki passajerler üçindir. Bu manaýda haqiqi panorama. Ina görüşmediýärlik men 86 cm boýum bilen bagasyň aşagyna durýany bärde de 7 epesli aralyk bar. Umman boýum uzun bolanda bir kellem deger diýen aladaňyza bolmaz. Bagasyň özüm giň, ina görüşmediýärlik 3-nji ýerdem galdyrlygy dur, ýöne onda da bärde bir oturup goýup bolýar. Ina görüşmediýärler ýalyp çagazlar ba, çekýär we sijenýä ýatýar. Ikincini çekýär we sijenýä ýatýar. Polly sijenýler ýatandan soň ina bunam alyp şeýdip çykýar ýazýar we şondan soň maşynysyna çagalan kalyaskasymy, öýüň goşumy, döwlet halajynlykmy, tapaw ýok, näme salsaňyzam meselesiz sıgar. Ve yeni bir esas ünsleresi melyan zat ve şocağa şerine bolunca ünslerin 3-nji reat üçün hem ayrı deyin klimat kontrol bardyr. L'Oreal ulluqan kuzvoli täze Santa Fe'ň içinde 2,5 motor oturdulandyr. Oň apdandan 8 korusly avtomat korobka передаcha bar. Endi sene doğrulanır 2,5 motor diýmese bul kuzova keçip bolajak ýaly. Ýöne bir zady bellemeli. 3,5 Camry eýýäm çykanok. Täze Camry'de 3,5 ýok, iň uly gowru motory 2,5. We täze Highlander'larda da täze pokolenýadan 3,5 modeller gidermi diýip pikir etýär. Ýöne bu gurdyň emen çaklamalan we 100% beýle bolar diýip aýdamak. Ýöne ýagdaýlar şeýlere we 2,5 motor bilen hem meselesiz ýaşap bolýar. Bu motoryň atgyjy 196 atgyjdyr. Indi ütköçüp kanlar zatlar bilen kelläňizi agyrdyp durjak gel bellemeli ýekiji bir zat bar. Svetoforda durýanys, ýaşyl ýanýa we gaza basaňyzda maşyn sizi şeýdir ýa sijenýa zynýandyr. Şonu bilsek ýetipmi diýip pikir etýän. Barbar şäherin içinde hiç gibi 60'lar gati sürönok, sürmök bolonogum, siz hem gati sürmem. Motor yağda diýen däldir, oğlunlar garantiya badır. Şu maşina 5 ýyl ýa-da 100.000 kilometre çelni garantiya Hyundai servisiň özü berýändir, arka gelip alybermeli. Almana ýa-da ýok bolsa da 5 ýyllyk kredit hem badır. Gelip arkaýyn bular bilen habarlaşyp, guruluşyp bilersiňiz. Maşinam ýürüýüşi barada aýtsak, onda
yankı bellek yetişmeyecek dinamikası maşinin yerinde hükmadaki yarımcılık bolonu bilen pes yöreya diýmekde anladyk. Hakykatdan maşin bir gowja anamyja duýgulary berýär. Öz ýolly bir haýatda bir nerwiňe değse şoň bilen gidişip gem bolýandyr. Oğlunlar, maşini öňünden seretdik, kaptandan seretdik, içinden seretdik, kapoda serettik, yönü izinden seretmedik. Ina maşinin izi, yörüyde vijan soňuna goýdum we men pikirimçe şu maşinin izi öňýalyk owadan däl. Men edil bet ýerşik diýip biljek, gel, yönü maşinin öňü o kadar owadan iza mena şuda. Bu yönü bor diňe men pikirim, siz bu söz pikirlerinizi komentarda hökman ýazyn, halydyňyzmy ýa-da ýok. Belläýmäne ütköçük zada ýok. Ina berde esasy çyralar, stop signallar berde bolsa gabaritkalar boldy. Başga ütköçük isat ýok. Ullokan Santa Fe ýazgasy we hundaýyň emblemasy. Bagajyň kosoğum şu jalaşyny knopkajykla basýaňyz, bagajyň özi açylýar. Davotçykly hiç hilep meselesiz bagajyk açyldy, aşagyna geçdiňiz we ýanky diýenler.